Balkanda koronawirus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelmegi bilen welaýatyň ýene bir hassahanasy diňe wirus näsaglaryny kabul edip başlady. Azatlyk Radiosynyň bu ýagdaýlar barada maglumat berýän habarçysy soňky bir hepdäniň dowamynda 3 adamyň koronawirusdan ölendigini hem aýtdy. Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri karantin çäklendirmelerini öz güýjünde saklap, welaýatyň köçelerine hlor ergini garlan suw sepmek işlerini güýçlü depkinde dowam etdirýärler. Balkanawatyky welaýat keselleýänleri koronawirus näsaglaryndan dolup, hassalaryň akymyny döz gelip bilmeýändigi sebäpli Türkmenbaşy şäheriniň ýokunç keseller hassahanasy hem virus sırkawlaryny kabul edip başlady diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran yerli saglyk işgäri 30 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu hassahanada Türkmenbaşynyň töweregindäki etraplardan, owalardan, şolsanda gıyanlıdan ve gulumayaktan gelen koronavirus näsaglaryna bejerigi berilýär. Gynansak bu sewitin lukmanlarynyň virus näsaglary babatynda tejribesi petligi sebäpli koronavirusa ýoluganlaryň ölüm derejesi 25%-den ýokary bolmagynda galýar diýip saglyk işgäri sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz saglyk işgärlerine salgylanyp, soňky bir hepdäniň dowamynda 3 adamyň koronavirusdan ölendigini aýdyp, olaryň ikisiniň Türkmenbaşynyň jemaat hojalygy edarasynyň işgärdigini we galan biriniň Alina atly pensioner aýaldygyny hem belledi. Deňiz portunyň ony golay işçisi de Türkmenbaşynyň koronavirus näsaglary üçin niýetlenen hassahanasyna bejerigi alýar. Bu hassahanada emeli howa ýetirji enjamyna beripdirilen virus näsaglarynyň 30 golaýynyň saglyk ýagdaýy agyr derejede bolup, olaryň öýkenine ýiti deper ýetipdir diýip habarçymyz saglyk işgäriniň sözlerini titirledi. Türkmen häkimetleri global pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeke ýagdaýynyň da hasaba alınandygyny boyun almaýarlar. Şeýlelikde ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň resmi statistikasyny ýurdun beýleki puwdoklarynda bolşýaly anyklamak başartmaýar. Häzirki wagt Türkmenistan habarçylarymyzyň we Azatlyk bilen söhbetdeş bolan saglyk işgärläriniň sözlerine görä koronawirusyň 3-nji iň güýçlü tolkunyny başdan geçirýär. Olaryň birincisi geçen ýylyň tomsunda, ikincisi gyşynda bolan bolsa, soňky tolkun şu ýylyň iýul aýyndan bäri dowam edýär. Türkmen häkimetleri soňky 3 aýa golaý wagtyň dowamynda bir karantin çäklendirmelerini girdip, koronavirus howpunyň bardygyny gytaklaýyn bolsa da tasdiklaýarlar. Häzirki wagtda ýurtda ençemi etrap, owa we hassahana karantina ýapyldy. Şeýlede bazarlar, dukanlar, ilata hyzmat ediş nokotlary we güýmenje desgalary ýapyk durýar. Sadakalary geçirmek gadagyn edilip, jynada çärelerine merhumyň diňe howsarlarynyň gatnaşmagyna ruhsat berilýär. Bu aralykda ýurdun Günwatar welaýatynyň habarçymyz köçelere hlor ergini garlan suw sepmek işleriniň güýçlü depkinde dowam etdirilýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä bu işler ýangyn söndürüji gullugyň ýörite ulaglary bilen amala aşyrylýar.